aýtdyraýyn. Gelnalyja gitmezden öň syrasynda durus. Toýlar gutly bolsun geljek gelniňem aýagy düşsün. Gelnalyja aman geleli. Bäbek toýlarynda hem oturmak miýesser etsin. Gara gözleň süzüp süzüp. Ýa suw hojalyk suw kemirmeler zor olmaly iň kiçiler. Hemme zatlar suwukda. Ura!